Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimiziň temasy şol geçen çykyşlarymda aýdan zatlama, beren jogaplama, kanagatlanman ýene-de şol soraglary gaýtalap, öwrallap berýän adamlar bardy. Elbetde men oňa jogabym bermesem boldy. Ýöne has meseleni aýdynlaşdyrmak üçin ýa-da şol adamlary nämen görmegi, nämen okumagy maslahat bermek üçin ýene-de bir gezek durup geçmegi özüme zerur diýip hasap etdim. Birinçisi näme? Gowgalýan tema şol aýdypdym da Arap döwletlerine nämeler bolup geçse, haýsy diktatorlar oty, o Amerika bilen deňeşdirdim. Indi şu taýda ýene-de şol düşünse de düşünmedik sebäp gurrunu ýa aýdylan zatlar başga ýerine çekmek üçin ýene-de maňa diýilýän zat ana diýe ýemedi Amerika Türkiýe meselesine eýtdi, Libiýa meselesine beýtdi. Men düşünüp beren ýene bir gezek düşünmedik bolsaňyz, ýa düşünüp düşünmeslige salýan bolsaňyz, Libiýaly meselede Amerika rol oýnanak otaydy. Libiýaly meselede Libiýanyň halky esas rol oýnan. Nähil halk? Libiýanyň halky bütügden, dürli ýanky milletlerden, taýpalardan, tirelerden ýa yerliklerden, gadymdan gelýän ene howçumlaryň oturan milletlerden ibaret. Olaň esasy närazyligi ýa-da Muammar Kaddafa garşylygy nämeden gelip çykdy? Libiýanyň ähli nebiti emmesi baýlygy, ýerasy baýlygy Muammar Kaddafiň elinde jemlenen. Ol bir bölegini şol baýlygyň öz halkyna harj etdi. Az da gatygy üpçüneden zatlary bar, onu sanasan gatken. Ýöne agrymly bölegini daşary ýurdy. Ýanky Afrika döwletlerine paýlap başlady şo puly. Nebitden gelen puly. Näme üçin etdi? Ozalama aýtdym ýene bir gezek gaýtalabydy. Öz şahsiýet kultuny, menmelligini Afrika döwletlerine dikeltmek üçin men bar, maňa hyzmat etseňiz, meni gorlasaňyz, men sizi pul bilen öpçüne diýen etjek ýa edýän diýen niýet bilen şol Libiýa döwletiniň baýlygyny, ummaty baýlygy daşary ýurtlara paýlap başlady. Muňa da yerli halk gahar etdi, gazap etdi, işine sygdyryp bilmedi, näme üçin biziň döwletimiziň umumy baýlygy çepe sağa dargadylýar. Näme üçin beýleki Arap döwletiniň hyýaly ýa-da aýda Norwegiýada hyýaly gelecek nesilden hasabyna trillion dollar edip goýulanat. Sen bize bular ýaly ýol başy gerekken, onsoň sen öz başyna ýaşyl kitap çykardyň, biziň öz kitabymyz bar, Kur'an-ı Kerim şol ýeterli. Sen daşyndan kitap çykaryp bizi şoňa uýdurjak bolýan bütün dünýäni muň garşysyna edilen çykyşyň netijesi şol. Libiýada ol ýanky ykdysady krizis bolup ol döwlet lagşanak ýa çalşanak ýa üstüne goşun dökülenak. Şol içindäki ýol başy diýilip goýulan adamyň şol 42 ýylda ýetiren ziýany şol. Şonuň üçin Libiýada şolar ýaly ýagdaý bolup geçdi. Halk gozgalyňa galdy. Edil Türkmenistanyň akyal situasiýasy biziňki niýrä diýäni hiç kim bilýän adam ýok, bar bolsa aýdyn. Türkmenistanyň ýerasy baýlyklary, şol satylýan baýlyklardan gelýän ummaty milliardlarça dollarlar niýrä giddi? Niýrä görüm edilýär? Bilýäniz barmy? Ýok. Kim edýär şonu? Ana Gurbangul we oňly töweregi ýa oň ýegsesinde duran kuklavotlar. Hani kim onuň hasap sorýar? Ýok. Ýöne halk razym şoň edip oturan işinden. Ýok. Halk närazym? Elbetde närazy. Türkmenistanyň 5 günjün şol ýanky şuňky rejimde närazy de gahar gazaply eline düşdi. Bir erkinlik berse halkyň şularyň edişine bir seredin soňra. Libiýaly meselede şeýle. Gerek bolsa alynda materiallar okan, indi bärde ol men saýtymda kümsüklik edip, ol eýle beýle o zatlar men gulagymga barçak gal, ýöne şu görüjülerimiziň halkymyzyň hatyrasyny ýene bir gezek size düşündirip aýdy. Ikinciden, ýanky o taýda aýdypdyr Amerikalı beýle bir ýanky kömek edýän bolsa emme döwletleri o näme üçin ol diýe Türkiýe kömek eden akdy. Siz nereden bilýän on kömek etmeýän? Elinizde fakt barmy?
getirin koyun ene şu taýda etmedi diýip. Hawa başga ýerde problemi bar Amerika bilen Türkiýanyň arasynda. Näme problemi? Ol şu Türkiýe Orsiýet bilen has goýlaşdy. İçerki işler meselesinde de, daşarkı sevda meselesinde de Türkiye bilen Orsiýet ne soňky 2-3 ýylyň dowamyny esasanam şu 1 ýyl ýa-ni Ukraina Orsiýet uruşyny gidip barşyny özüni bir topar ýerde Orsiýet bilen goýlaşarlygyny görkezdi. Emma Türkiye NATO ýararlygynyň agzasy. Ýöne şol bir wagtda ol Orsiýetin ýa-ni SS-400 kysymly raketalaryny satyn aldy. Sen şunu şeýitdiň diýip Amerikada olary F-35 ýa-ni soňky model ýa soňky çykarylan ýa-ni samolyotlary Türkiýe iýermedi ýa satmady ýa bermedi. Ine şolar ýaly konfliktler bar. İçerki durmuşunda da daşarkasında da onu wagt çözer. Kimin mamladygyny, kimin ýalňyşdygyny, şu meseleleri, halkara meseleleri ya döwletara gatnaşyklary çemberleşlerini iki tarapyň pozitiv we negativ tarapyny, ýagny üstünlükli ýa ýetmezlik tarapyny terede goýup soň bir netije çykarylyp aýdylmaly. Ýöne agzyna gelenini ekrana çykyp aýtmalym däl ýazyp oturmaly. Ol diňe şol näme üçin ýazylýanyny men häzir aşagyna düşünürüm, sonra gelemdi. Inni saytyň adam sanynyň azlygy bilen men maňlaýmadyk ýaly. Hani seni ozal näçe adam dinleýärdi, näçe adam abonaçyň bardy. Inni näçe adam hani seni dinleýär ýa ýazýar, şey dip ýansaljak bolýarlar da, şol ýanky Türkmen kömsekligi. Men size hemmäňe jogap berýän. Başta orta çykdym, 17-nji ýylda şol Stockholmda maşgala dalym ýakyn dostlarym bilen. Şondan öň çykyş edeňiz barmy? Türkmenistanyň problemasy bardy, halky bardy, döwleti bardy, aýdym bar bolsa. Ine şondan soň halk oýanyp başlady, ýuwaş-ýuwaş ine şu ýaşyl çykyp duran göreli dinlärlik elbetde hemmäň ünsü ümzügi şu men saýtyma berildi. Abonaçy sany 17 miňe ýetdi şonda. Onam ine ard edip, men bilýän kimleň ard edenini ýazdyryp, pozdurup aýyrdylar ortadan. Şol bir wagtyň özünde de hökümet öz adamlaryny ortaga çykardy. 20-nji ýylda bilýän kimlerdi, men şunun ustaydy, ekran aýdyp olar awtoritetleri de. Özüňiz bilýäňiz kimleň ortaga çykany, näme üçin çykanyny da köpüsi düşünýär, hemmesi düşünmese de adam. Bolýa. Soňky açan saýtymda şu gün menne 4840 adam bar abonaçy. Azmy bu köpmi? Men üçin gaty köp. Näme üçin? Sebäp şu gelýän adamlar meni dinlemäge gelýär. Ýa meniň aýdan zatlarymdan özüni netije çykarmak üçin gelýär. Deňeşdirmek üçin gelýär. Bir pikir edip görüň. 5000 goly abonaçy ol bir gidip ýatan institutyň ýa universitetiň talipleri diýip aýtsaňam bolýar. Ýa akademiyada da munça akademik yok. Men saýtymdaky adamlar ýygnanşygyny. Ol bir ýöne men ýeke işleme. Biz umumy bir kollektiv bolup işleýär. Den hukukly hemme tarapdan. Indi şolaryň goşdygy näme bolýar? Häzir men size aýdyp bereýin. Ýaky halkyň sesi mediada 21500 adam var. Indi Zenarlaryň sesinde 2580 adam var. Hasayam habarda 5920 adam var. Taga ýanky Türkmenistanyň aýalgylarynyň arkalaşygyny 1010 adam var. Türkmen ogluny 1180 adam var. Gysgaldylan çykyşlarda onu 293 adam abony. Täze Türkmenistan hasayam halkyň sesi mediýasy täze Türkmenistan onu ýa 584 adam. Bir soňky ikisi täzelikde açylan saýtlar. Bundan şolaryň hemmesi umuman birinki alanda bizim tarapdarlarymyz, ugurdaşlarymyz, pikirdeşlerimiz, arkadaşlarymyz, kärdeşlerimiz
umuman şulan saytı sany, abonaçy sany şularda duran sany 37.907 adam şuň kun. Ondan şunça mahalle azmy ya köpmi onu sonra özüňize goýun. Bize yeterlik çol. Sebäp Türkmende bir söz bar da kim kuýkuýuny söýýär, kim gaýkyny diýär. Kim bili bu körsöýär, kim bil diýersin gaýşardyp beren. Şoň hyýaly bärde kim halkymyz kimi diňläse gelse azat erkin gidip şonu diňleýär. Bir gün meni diňleýär, bir gün onu diňleýär, soňra gün ol opponentler diňleýär, 5-nji gün hökümeti diňleýär, 6-njy gün şular ýa adam dörli ýerden informasiýa almagy mümkinçilik döredi. Soňky 3 ýylynda, 3,5 ýylynda wamyn. Şeňmi? Ine şol iň uly üstünlük bilen gazananmy. Adam azat erkin islenlik yerden pikir almagy, maglumat almagy, informasiýa almagy mümkinçiligi bar. Şolam edilip dur. Bilen birleşmämizde bolýan zatlar hani saparagy ykdysady mesele boýunça çykyş edýär. Yer suw reformasy şoň ozal geçen ýoly işlän işi gazanan tejribesi paylaşmagy, diýmägi, aýtmagy, düşündirmägi onu uly düşünje de bar, onu uly ilmim bar. Ykdysadyatçy boljak bolsalar, barsalar ne şol saýtda görseler, yer suw bilen meşgullanjaklar, şol edilýän çykyşlar diňleseler. Ýa-ni döwlet guruluşy meselesini, parlament meselesini, hak hukuk meselesini, harby gulluk meselesini men aýdyp otyn. Ýurdun içi daşky siýasatyny ýetirip otynsa da hepde de bir gezek. Onu dinleyecekler, yetişi bilmedikler, öz saytlarını ýa-da öz ýurtlaryny görüp bilmedikler, gelip şu taýdan özüne gerek informasiýany alýar, soň baryp başga ýerde deňeşdirip görýär. Men aýdalym dogrymy ýa hakykata gabat gelenat. Ol ine. Üçüncüden aýal gyýlamyzyň beleleşigi bar, denarlaryň sesi bar. Bulan hemmejigi şol ýa-ni bizde äsirilmeýän sosial topar bar, olum şol denarlar, aýallar, gyýlar, eneler, pensionerler, ine şolary alyp barýar. Denarlyň meselesini, çağalyň meselesini eneden ýa denardan başga kim gowy edip düşünürip aýdyp ýa ýetirip biljek. Ýok. Ne şoň üçin bolar şol iş edip otyr. Ýaşlarymyz hany täze döwletiň guruluşyny, täze Türkmenistanyň guruluşyny günne aşy çykyş edip, halkyň aňyna ýetirip durlar öz pikir düşünjesini. Şo taýda da halkymyz şolar bilen öz pikirini paýlaşýar. Şeýdip biýrek üstüni doldurýar. Ine şunça adam, şunça bizde habar serişdeler bar. Entägem biz aýdamda bol moda näçe paýlaşylýar biziň materiallarymyz. Men onu bilemok. Ýa-da TikTok'ta çykyş edip duran kardeşlerimiz var, vatandaşlarymyz var, biziň meclis azalarymyz. Bularyň dinleýijisini, görüjisini hemmejini ýuşursaň onu 50.000 denem geçýär. Aňyrdaky ýurtda dinläp oturarlar alsaň belki 100.000 denem geçýär. Bize mundan beter nähil auditoriýa gerek. Näme üçin adamlar ýitipdir, gidipdir ýa-da başga ýere geçipdir diýip aýtma. Ol bolaýmy zatlara? Ine biziň etjek bolýan demokratiýa boljak bolsa ýurtda pikir dürlüligi gerek. Her bir adam bir kerp suýlanýar, bir zat aýdyp ýa bir zat goýup bilmez. Her bir adam şu bir meseleni ýa problema öz görüşi bar, öz düşünjesi bar. Özü çöçedýär. Şeňmi? Biz şunu sen hökmen şeýitmelip biz barmak dürtemde, biz bir ýeke meselede aýdýar, ýurtdaky ýagdaý çekip çydarlykdan bir döwür geçdi. Şunu biz şol rejimi agdaryp, döňderip näme etmeli bolsa, iş başyndan aýryp, täze Türkmenistany gurmaly şonuň ornuna. Şonu şeýitmesen, döwletem, milletem ýetik gidýär ýer ýüzünden diýip düşündirýär. Nämesi ýalňyş pikirler. Şu meseleni her birimiz öz bilişimizçe, görüşimizçe aydınlaştırıp halka yetirýär. Halk özüne gereğini saylap alar. Taglimatyňam, hereketiňam, pikiriňam, adamňam haýsy özüni, öz içki dünýasyna ýakyn bolsa, şonu bilen adam özüni bir uğraýp barýardy. Ya bir maksady çeldi. Ine şolam edilip otyr. Biz diýemdi, men ýeke ýerdagdama gelin maňa abone bolun. Ya ine bizi dinleyen beylekileri dinlemen olur eyle bular beyle.
O ne de otursan ona yine de özüňi döýüşiň görüp menden başga gahryman ýok diýen ýaly bolýardy. Ýurtdaşlar, ýok, o bolmady. Ene bir soraňyza da jogap. Gaýtalap ýazyp oturman. Men ona ünsem berjek gelýär. Şol gaýta sokup otursanız şo tak bilemek şey diýmek bilen özüňiz köşeşdirýäňizmi? Ya bir ýeriňizde pazar bolupdy, men düşünüp bilemek. Yok, eger şu sayt sizin göwnüňizde, men çykyşlym göwnüňizde yaramaýan bolsa, gidinde göwnüňizde yaraýanlar görün. Kimde garşylyk bar size? Eliňizde knopka, islerini kanal açyp bilýäňiz, islerini adamy ya topordyň lap bilýäňiz hereketi. Görün diňlen her kişi özüni görerek uğurdaşyrak, pikirdeşirak insanlary saýlap alýandyr. Şoň üçin aýtdym men başda, kim gaýkyny söýýär, kim küýküni diýip. Öz işiniz, öz erkinizdäki zatlar, ýurtdaşlar. Onun üçin bu meselede men asla incelikden düşemem. Sebäp men ýeke galyp 13 ýyllap ýekeci özüm, ýeke başyma çykyş etdim. Niyaz ölen gününden ta şol soňraky 19-njy ýyla çeldi. Ine. Kim geldi? Kim men gelip gatgalymda durdy ýa kömek etdi? Hiç kim. Men diňe öz halkyma ynanyp edip oturan işim. Ýeke bolsam men şo halkyň arasyny ýa şo halkyň arkasyny, şo owansanny wepat bolan 770 ýigitlerimiň men gowyrlarynyň müjewiri. Hene. Öz bilenmedi otin men birinden barp pul dilemek ya kömek edin diýen ýerim bolsa, diňe olum halkymyz üçin şol kömek etmeli ýer bardy. Türkiýede ýigitlerimiz wepat boldy ya. Gowyrlarymyz eýesi galmasyn, ýitip gitmesin dip şo halka çykyp ýürlenim. Taňry halkasyny toýumyzda gaýsyn, ol kömek etdiňiz. Hemmäňiz şo kömek edenler. Toýumyzda gaýsyn. Olum bar, onam aýtmak gerek, onam ýatladyp durmak gerek. Ene boldy. Ene men ede oturan çykyşlym şol. Kimin göwnüne yaramaýan bolsa gidin beýleki göwnüňde yarayan saýtlarda çykyş edin. Enne soňky soragy geldim şutaýdy. Soragamda dün maňa uğradypdyrlar. Ene harmana da şunu görsen, sen marada da şutaýdy. Sen adyňdan biri ýazypdyr, çykyş edipdir diýip. Hayran galym, nähil kemen. Birinciden aýtmak pardym var. Ýurtdaşlar, men wagtym ýok şu saýtlarda näme bolup geçýän seretmek. Içki durmuşymyzdy. Orlarça ýerden yüzlerçe adam çykyş edýär. Men bilen haýsy birine ýetişen seretmek. Öz aýdyp sanap geçen şol 7-8 san saýtymyzda edilýän çykyşlary diňlesem men bir sutkam ýetek edýär. Men başga da işim aladam ýeterli. Ýurdun meselesi var, ýurdun daşynyň meselesi var, öz öýümiň meselesi var, durmuşyň meselesi var. Hemmesi bir wagtda bolup geçýär. Onun üçin men ýygyrlaýan, planyny seredýän niýsem, onu ýalan sözledigim bar. Ýok. Men şo zatlar edemem. Men ýeke ýerde seredip bilýän, käbir kardeşlerimiz uğradyýar. Harmanda ştatyny üns berip seredin, bir zatlar diýipdir ýa aýdylypdyr. Şuňa siziň garaýşyňyz nähili. Ine men şonu seredip bilýän. Ýoksa bizim meclisimizden başga da çayhana diýip atlanýar. Şol bar. Başla. Şol çayhanada her bir meclis agzasy günnelik dünýäde gören, bilen, eşiden, okan, kitaplar gören, videolar, peýdalysyny, zadyny şotak ýazyp goýýar. Şol günneki ýazylýan kardeşlerimizden gelýän maglumat ya video rolikler ya saytlar ya makalalar ya öz pikirleri yüzlerçe. Men on haýsy birini okaýyn. Şeýle özüňkä ýetişmeýän adam men beýleki saytlar okumak wagtym ýok. Ýöne uğradypdyrlar diýen gördüm. Şol ýanky bir çykyşlan saytlaryň birini adyny tutup beren şol Farhat Durduýewiň saytyny mundan 3 gün 4 gün ozur şo özü çykyş edipdir, öz programmasy bilen etsem petsem nähil Türkmenistan gelejegi beýleki işler barady. Ol öz işi, her bir garajdanyň hakkı bar bu zatlar etmäge goýatsyň. Ýöne şo taýdy bir men adymy, familiýamy, ulan men suratymy goýup, men adymdan bir zatlar ýazypdyr. Men görmedim ýöne şo ýazylan pozulupmy, aýrylypmy? Ýöne şonu aýrypdyrlar da, soň şo maňa garşylykly söýýänler bar. Şonu goýupdyrlar. Indi kimiň abyry şol? Birinciden
Şol saytyň eýesini gabyrymy ýa şol dinleýän halka gabyrymy? Birinciden men aslında aýdýana hiç bir sayta girip baha beren adam da. Men näme diýjek bolsam meni öz saytymdan şumal aýdyp otyna. Ine şular ýaly edip bilýän. Men niýasyny ýüzüne durup aýdan adam men näme üçin bärdäki adamlardan çekinmeli diýjek pikirimi aýtjak sözümi. Ol bolmajak zatlara. Onsoň men hiç açan kümsüklik edip öz adamdan daşgaryn başga at bilen nickname bilen hiç ýerde hiç kime ýeke söz ýaranerim ýok. Aslyny ömrümde. Eger ýazan bolsam hökümetiň öz içindäki saytlary şo taýda ýazýan, soňam öz saytymda şu taýda çykyş edip şunu ýazdym diýip aýdýan. Mesal üçin şol Aqşda paraşly mesele. O taýda ýazdym, ol jogap beripdir, ol jogabyny ýazan zadymy menne çykyp ekranyny halka aýdyp berdi. Menne giýdiň zat ýok o meselede. Sebäp ol halkyň, döwletiň, ýurduň meselesi. Ýöne ýeri geldi şona maýdyn. Men saytymda provokasiýa üçin şu geçen 3,5 ýylyň 4 ýylyň dowamyny ine ol plany eýle, plany beýle, ol eýdidi we beýdidi. Ya şol adam erbetip men saytymda ýazylýan kommentler bar. Duran ýerine aýrýan. Maňa olar ýaly gıybet görürüm, ol şahsiýete degilýän ýemeler, kömsüklikler aslında gerekken. Men adamy o zatlar bilen ölçämek. Men adamy watana, halky, döwlete bolan garaýşy bilen ölçeýär. Şonuň üçin hiç biriňiz aýdyp bilmersiň, sen saytyňda hany şonu garalap aýdypdyr, bir senem şonu saklapsyň diýip. Ýok. Men onu etçe adam da, kimi men aklajagam bolsam, garalajagam bolsam, öz dilim var, öz gözüm var, öz yüzüm var, şu taýda çykyş edip aýdýar. Şol pok dökýärler, maňa birinji günden 20 ýyl bäri. Indi wagtyňyz azarly, bilýäňiz ýyzyňyzdan ýetdireňiz, bugun bolmasa erti işiniz gaýdýar. Taýýarlanyň. Her bir aýdylan sözüň jogapkärçiligi bardyr. Şonu aýdýan. Ondan ol şu mahal Guduz açan ýaly Orsiýadyň taraplary ýemäňiz bilen avatarkanyz bilen Orsiýadyň ýa baýdaňyz bilen o taýda çykyşyp agdyňyza geleni pürkörüňiz bilen ýere gaçyp gidersiňiz. Wa siziň sanalygyňyz dolup barýar, garaşyň bara. O güllerim men uzakda da şonu aýdýan. Ondan ýene-de bir aýtmaly zat, watandaşlar, ýurtdaşlar gün-günden ýagdaý, syýasy ýagdaý ýitileşýär, göreş, informasiýon uruş gidip dur, onu dürlü ýollar bilen hökümet amal edip herekete girecek bolýar, adamlaryň arasyna agdaralyk saljak bolýar. Men üçin tapawdy ýok. Haýsy topor ýa haýsy partiýamy, hereketmi, kim nähil hereket edenmi? Etsinler öz alkysyny, özüniň gargysyny şol ýurda baramyzda halkdan alarlar. Bugun kun ölmedik aýyň hamyny paýlaşmak biz üçin derse bir ýollary 30 ýyldan gowrak wagt bäri geçip gelýär, siýasatyň nämedigini bilýär, nädip ýöredilmeligini bilýär, nädip maksada ýetmeligini görüp otyr. Bir kemçilik edýän ýer şu halkymyz 30 ýyllap körderhin oýdular, ilmden, bilimden daşlaşdyrdylar, watandan juda düşürdiler. Indi şulaň hemmejigini bir ýere birikdirip çugdamlap ene bir herekete geçmegimiz gerek. Olam borup dur, gidip dur, ýurduň içinde orluklar herekete gelip başladı. On dowamy bor, çykyşlarymyzda onam aýdar gaýta ýenem gerek ýerler bar. Ene gysgaça şu günkü söhbetleşme şolardan ibaret. Görende adamy duran ýerine aýtmak gerekdir. Sebäp soňra dogrudanam şu aýdan bolaýmasyn, şonu ýazan bolaýmasyn diýip adam mümkinlikler biljekdir. Şoň üçin aýdýan. Men hiç açan hiç ýerde başga bir nickname bilen ýa birine içgaraçylyk edip ýazan zatlarym ýok diýjek bolsam şu dilim bilen şu ýüzüm bilen diýip gelen adam şu ömrüme çel. Galanam şeýle bar. Bolýa on ýurtdaşlar sag bolun, hemmäňiziň öýüňde saglyk. Ýene gepleşiklere çel sag oturuň.